Hormatly adamlar, bugün siz bilen Rüstem Şef we Ibrahim netibeden iki oly çykdyň Fehra çaýa çykallydyk. Hala näme öňe tomaşa ediň. Hala saňyz like. Berinden soň berk ýapyşgyn lewdiňe namart dosor basmadı ýaly meňziňe ýetşek bolup munafik dälmen dile onu muny görenlerden bolmagy kazanmadyk şanyň arka tutuny de şunda uran törenlerden bolmagy İyisi canım, vallahi dost. Adam dost, ne tip burada soğancuğuna mereli. Şöyle çıkmam ama yetin keyfi var evet. Hava. Indi bolsa Ibrahim jana aslında meşhurluk getiren şeyle bir halkymda Ibrahim jana söýdiren, olaydymy söýdiren aýdymdan biri, hatta meňe min gowur dinleýän aýdymdan birini size şunu Ibrahim yerine getirip berýär. Dinleň, lezzet alın. Nesibetse horeşegin Nesibetse horeşegin bir begdadan malı olur Bir begdadan malı olur Kimler yer kimge iş düşünür nesibemde bar olur Nesibemde bar olur Bismillahirrahmanirrahim. Ne låter basın? Daha şot versin da. Ne şu. Baktır ver, o kıvayden. Çopanın keyfini baytatına bilmez ya. Doğru mu basın? Hakikaten. Muna mı lezzeti var?